Sırtdaky zatlar akıllar paýhasdan mahrum bolsa da, olaň amala aşyran işleri adam aklyny hayran edýär. Mysal üçin, Ýagyşyň ýagmagy, tohumlaryň ýarylyp tümmüli durmagy, hemde maddalyň özara çalyşygynyň çäginek atomdan öýjüge çenli müňler çakylysygmaýan işler ýalydy. Halipa, gurrun edýän hadislaryňyz tebigatyň kanunyna baglylygyny sebäpli älim jakyna täsini gözellikleri sağlaşyk meýdana gelýär. Kanun bar bolsa, kanun çıkarana bolaýmaly. Kanunlar öz başyna hiç zat edip bilmezler. Hukmany suratda olar durmuşa geçirýän akyl paýhasy hem ygtyýary biri bolmaly. Barlyk şeýle sağlaşyk akýar bolýan adamlaryň nazary köplen şo gözellige baglanýa galy berýär. Şey dilse eterin gaterwet ýagdaýy düşüriligi bolmazmy? Döredijini ýok saýan insan aslynda ören uluýangyşlyk goýberýär. Meselen şu taýaçyny getirdiňiz bolýan bir möhüm zada düşünürjek bolýaňyz öýdän. Awa salih. Adamlar käbat eteri görüp döredijini görmedikdiren bolýarlar. Älemde üýtmeýän we üýtdilmeýän hamana hukmany bolaýmaly aýlanyş bardyr öýdýärler. Şeýle bolan soň sebäp diýilen tebigat kanunlaryny büdrek galy berýärler. Bu bolsa barlykdaky perdeniň aňyrtyny görmäge päsil berýär. Meselen derman bilen sagylmagyň deregine dermanyň özü sagylýan öýdýärler. Ýöne käbir adamlar biz harlaşykly tebigat kanunlaryny görmedikdiren bolup sebäpleri ýok saýarlar. Dermany görmedikdiren bolup bolugsyz zatlardan şifa gözleýärler. Aslında bolsa etmeli adamyz anyk belli. Näsaglan halatymyzda bejeri almak borcumuzdur salih. Ýöne bejerigidir dermanyň özü, şifanyň çeşmesi däldir. Şifa dini Allah'dandır. Ýagny aslynda Allaha buýruga boyun bolsak, dermandyr Lukman bilen şifanyň kapysyny kakdymyz bolar. Kapyny kakmak biziň borcumuzdur. Açmak bolsa Allah'nyň işidir. Kimdir birine şo kapyny ýatlatmak gerek diýsene. Onda näme dursun? Kapylar haçanna kaklan malta açylýar. Ece bar ýeriň ölmüjik bolupdyr. Senin birden kakam ýaly. Gorkmagydim. Ýöne derledim. Ýöne kakamam şeýdi baradan çykypdy. Canım balam. Kakaň bejerere Lukman tapylmanlygy üçin aradan çykdy. Inni obamyza saglygy bar ahry. Gyýdym. Senden bir zat gaýş etjek. Ýöne gözüňdäki ýaşyňy süpür. Bolýam gyýdym. Bolýam gyýdym. Näme deýin? Gorkman saglygyna barda Lukmana men nä saglygyma habar ber. Tiýdirek gelsin. Bolýam gyýdym. Tamam barda şonu aýtdyym. Ýöne men gidemdi. Saňa bir zat bolaýsa näme? Hiç zat bolmaz. Söz berýän. Lukman getirýän çaň çydar. Ýöne tiýdirek bol. Bolýa Ejejan. Lukman ağa. Kimse yok. Hiç kim yok mu? Doktor Lukman ağa. Ece. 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 Lukman tapmadyňmy balam? Gidipdir. Hiç kim yok eken gidipdir Ece. Gynanma gyýdym. Gynanma balam. Sen maňa ulalaňda Lukman boljakdyňa maňa söz ber. Bolýam gyýdym. Biçärelere çäre.
Dertlerlere derman bol. Hiç kime men günüme düşmeğine yol vermegin gıydym. Men senden haş edýän, kömek et. Söz berýän Ejejan, söz berýän. Eje! Eje! Ejejan! Lukmançylyk fakültetinden alan diplomyň maňa berýän hak hukugynyň ýaman niýet bilen ulanmajagmy? Berýän hak hukugyny ýaman niýet bilen ulanmajagmy? Ömrümi adamlaryň hyzmatyna bagş etjegmi? Adamyň ömrüne hökman suratda hormat goýjagmy? Bilýän zatlama olan garşyna ulanmajagmy? Kärim sebäpli öwrünün sırlaryny saklajagmy? Dinine, milletine, janysyna, tiretine we partiýasyna seretmezden adamlara hyzmat etjegmi? Kärimi dürüstlük we buýsonç bilen etjegmi? Namusym we mertebem bilen and içýän. Arkadaşlar. Mene bir çak gaýgyda uğradım. Näme üçin? İş tecrübem çet gowalarda geçmeli bolsak näder kak? Adamdan 2 ýyl şu taýda bolmaly bolar. Okugy taramyza ömrümizi adamlara hyzmat etmäge bagş etjegimize söz berdik ahry. Biz Lukman, aýsaňyzlaň nerede lukmançylyk edemiz näme? Elbetde seň üçin fark ýok. Erbedirek ýere goýulsaň gitmeseň hem bolupdyr. Nähili bolsa adaglyň baý. Men üçin erbet ýeri ýok. Men kömegimde gerýaly bir ýere gideýin diýip dilek edýän. Bagyy dogurçul. Sana wasylly halaýyk. Hayırlı usulluk emraňyz bolsun. Garlyja. Nasıl bir Nähili ýer ka garlyja? Bir çet yer gaýdym. Bir näçe ýyl öňgedik görüpdim bir sebäp bilen. Epes wagt şu taýda bolmaly boldum. Lukmanlar halymyan erken. Näme üçin? Aslında olowan adamlaryň keseli gyýdagalyklyk ýa-da başga saýdanymyzda biderek arymlar. Bir topar boluq zatlaryň ýalar. O nähili? Näme diýjek bolunmy bark görüňsiň düşünersiň. Men o batyl ananyşlaryň höttesinden gelerin. Garlyjalar şaýat bolar. Ejeme söz berdim. Hiç kimiň oň gününe düşmegine ýol bermen. Allah ýaryň berdin gaýdym. Sag bol daýy. Hakykata ne edip yetmeli bilýänmi Salih? Bir näçe ýoly bolmaly. Şolardan birim bolmaň zerur wagty bolmaly ýerinde bolmakdyr. Ah be Wah ya. balam näme bile aglaýan. Goýunny, goý hany. Hacan. Hajene. Näme üçindir mudama şeýdip aglap ýör.
Nämesemem diňen ok. Haýyş etýän şoňa bir çäre tapaly. Gözlegeni besbelli. İlki bilen etjek işin atyny alyn tapyp öýüň kapsyndan atyp goý. Bir kesel zady ba bolaýsa näme? Şoň üçin hem çağan gujoňa alla madeşege ters oturdup o waňdaşyndan şeýle 3 kebek aýlan kesellen zat galmaz. Sağ bolun hajene. Allah ýalkasyn. Sağ ol. No sordun. Böyle işte. Anha şeýle. Yalan zatlar andan ýan adamlaň ýaşaýan owatymış. Lukman halymy ýamyşlar. Emma men olary ýalňyş pikirlerden dänirerin görersiň. Dökrejan, bu zatlar sana näme gerek? Haýsy zatlar näme gerek? Şol owa gitmek. Ol adamlar bilen iş tarışmak sana näme gerek? İkimide de ýetirýär gazancym bar, bilýäňi. Hatda sana işlemegem gerek gel. Goýa rahmet, nämeler diýýäň? Men şunça ýyllap adamlara peýdaly bolmak üçin okudum. Şoň üçin kasam etdim. Ol adamlara men kömegim gerek. Ýöne bolyn. Maňa garaşatyň gelmeýän bolsa ýagdaýyňy düşünýän. Ýöne men ol owa gitmegi ymykly ýüregime düwdüm. Bagşlarsyňyz. Men bu owaň täze Lukmany, adam dökre. Owa gumguklukly adamlar nerede? Käbirleri meýdanyna, käbirleri hajeneň ýanyna. Buň şypawyny. Şypagyny diňizmi? Ýer bolýa saglygy neredeke? Ene şu tarapda. Göni ýörebersiňiz duşordyňyz. Sag bolun. Hajene, näçe günden berdi şahar helage diýe bolyn nämetsem aýyrlarka. Onumçylyga baryp bir mazaryň daşyny diýişledi, ýygyňy seretmän gaýt. Şeýseň diýşaryňdan nişan galmaz. Sağ bolun. Hajene, men adamym gaty ara köpitçiýär. Hiç goýdurup bilemo. Täze doglan çağa ýuwundyrlanna suwundan bir çüýşä salyp alla bildirmänjek adamyň içir. Gaýdyp içermi käşo. Hudaýa şükür. Eliň gözüň dert görmesin. Min çağam tarakma bolupdyr. Çüş. Erwet kesel agzaňda degirmenden geldim. Men uwuny diýmeli gyýdym. Ýoksa kesel kimiň ýanyna agzasaň şoňa da ýokşor düşündiňmi? Kelläňi sarymsak bilen tarap 3 günden soň sargyňy ýere gömseň, kelle agyryň aýrylar diýipdiňe. Aýrylmadymy? Aýrylmady. Gaýtam beter agyryp başlady. Maňa ýalan söýledin diýjek bolýanmy? Estağfurullah hajene. Beýdimäge het edip bilmerin. Onna senki başga görünüşi bolmaly. Pişwaganyň todan bilen armadyň sapagyny gaýnatyp derman ýasap bereň bolýar. Bolýa, sag bol. Merhaba. Salam. Men Dökre. Ştaýnyň täze Lukmany. Hoş geldiňiz. Benim şu taýlyň saglygy işgäri Talek Demir. Adamlar nerede? Ýaňy bir adama duşdum bolýan. Hajene şypagyny bir zada diýdi. Gynansaňam şeýle. Gaýgy etme. Basym şypany kimiň berýänine göz ýetirerler. Siz şypa berýän näle, şypa berýäne sebäp bolýan bolaýmy?
Näme diýjek bolanyňyza düşünün nälerini? Dermanna Lukmanna olaýmal sebäpler emma aslynda şifany Allah berýär. Onda biz şifa berip bilmejek bolsak onça ýyllap näme üçin okudyk? Maňa dogry düşüniň. Siziň çeken alaňyzy ekselçek bolanmak, kesel ýok, hasta bar diýipdirler. Siz bäýerde boş oturmakdan ýaňa peltepeçe öwürlik gidipsiňiz. Anhaýynny men geldim, bu zatlardan taplanmaň wagty geldi. Doktor, Lukman hanım, men juma namazyna gidip geleýin, soň ýene işime dowam edýär. Bolýa, ýöne mundan beýlek juma namazyny iş wagtyndan soň git bolýarmy? Her zady öz wagtyny etmek gerek Lukman hanım. Juman kazasy bolmaýar ahyry, gyssagyly bir iş çyksa çağırın. Yer bolýa da. Sag bolun. Sen näme edýän? Edýäniň näme? Töweregi süpürýän näme boldy? Bedbahtlyk getirersiň. Any benim öňüň süpürmeller. Hajene senmi? Hawa men näme boldy? Ýagşy hajene. Any gündär şeýdip gapymyzyň öň kapalygyna duruversinmi? Sen sebäpli owamyda bedbahtlyk gelir Lukman. Bedbahtlyk gelir. Bolgusa da ýal. Töf. Muňa seret. Töf. Ýürüň. أشهد أن محمد رسول الله Ýöreň diýen. حي على الصلاة Oturuň makal, oturuň. Elleriniz ayaklarını uzadyň, bolun diýen. Lukman hanım, Aýdy beriň. men bir haýyş bilen geldim. Aýdy beriň diňleýän. Lukman hanım, men adamymyň diýengusyz kelle sagyrýa. Gorkup çekinip Lukmany da ýüz tutmaýa. Diňe hajene ýüz tutýa. Oňam hiç il peýdasy ýok. Hajeneň özüne peýdasy ýok. Saňa ne edip kömek etsin? Men näme diýjekdim? Bir alaçyn tapyp siz bejerip bilmersiňizmi? Kellesiniň ýarsy diýengusyz agyrýa. Bolýa, kelle soğuklan bolmaly. Gorkup oturas zat ýok. O gelmese men bararym. Häzir öýdümi? Ol öýdümkä? Juma namazyndan soň öýe gelir. Onda zatlamalaýyn, gidäýeli. Sag bolun Lukman hanım. Allah sizden razy bolsun. Ha. Enne bir ýyllap kesel golaýyňyza gelmez. Hajene men üşeýän. Ada çık üşemeseň bolmaz ahyry. Emma oňa derek bir ýyllap üşemersiň. Hajene, bu ýüp elim gatty gysýa. Gysy hasam gowy, belalar taşlaşar. Hajene siz näme diýäňiz? Juma namazy wagtynda şeýtleň çağalar bir ýyllap nä saglamaz. Onu size kim aýtdy? Köneler şey diýerdi. Haýdy köneler. Köneler de ýagny öten geçenlerimiz. Öňkülerden öň hormat goýanymyz peýgamberimizdir. O da sagalsyn nip hiç kimi mescidin kapısına dank koymandır. Oň bu zatlar bilen näme baranşyk bar? Biz könelerimize şeýle öwrendik. Köneler könelip gitti. Hajene, bu bolgusyz zatdan goy. Çö çağalan ipini. Hajene, be diýäňiz näme dogry? O taýda näme bolýa? Hajene her ýyl şey diýär. Çağalar goý beriň. Çağalar nä saglamaz ýal juma namazy wagtynda olar mescidin öňüne dank goýýar. Şeýle de bir zat bolarmy? Gaýtam çağlar hasam beter näme saglar da. Çözjekden. Bolýa, çözmeden ölüm çödäýär. Beýtme. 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 Owa bitbahtlyk geler, beýtmeseňizle. Beýtmeň diýen. Gyýdym edýäniň näme beýtme. Owa bitbahtlyk geler, çağalan başyna bela Barın gidi geler. beriň, barın. Barın gidin. Bar gidin, barın. Barın. Bu näme etdiňiz bolly? Siz sebäplerini çağalar keseller. Hiç adam olmaz men Lukman. İnsanlara şifa vermek hem de teň ýallardan goramak men borjum. Hiç kimem saňa çyny bilen inanýan röýdemok. Şeýle dälmi?
Salih, saglyk uy boş galy. Sen gitdidirek. Bolýar Lukman hanım. Bizde Menim hajeneň öz usuly bilen bejerjek bolan käbir niýataglaryna kömek etmäge barýan. Ýöne, beýle bolgusuz zatlar bilen näle lukmançylygyň inçe sırlaryndan peýdalanyp bejerer. Tövbe tövbe. Aýdýan zatlaňdan çen tutsam sen kelläň sowuklapdyr. Näme? Kelle agryň bir görnüşi. Häzir saňa derman bereýin. Bu sen bir näçe günüňe ýeter. Kelläň agran wagty şundan birini içersiň. Ýöne diňe birini içmeli. İçeňden soň işlemeliler. Bu sen ukyň getirer. Sen agyr eder. Esasan ünsvermel bir iş etmeli bolaýsaň uklarsyň. Lukman näli? Näme üçin? Ýaşy enaýy tutjakmy ýene-de? Ýok Lukman hanım, men neme ol Birim şäherçägideňde hassahanada rentgeni düş. Hanonny geçdik bolsun. Ýadyňdan çykaraýma, birini içmeli, soňam işlemeliler. bolýar sag bolun Lukman hanım, sag bolun. Sagaldanym üçin soň maňa alyk şokarsyň. Hadi bakalım. İşin oňuna bolsun Mahir. Obaň ähli hasymy saňa tapşyrdyk. Hem mämediň rızgalymyzy köpeler ýaly şular bir sen saňa man satyk gel. Arkaň bolun Haruna. Ýoluň ak bolsun. Bolýar sag bolun. Mahir, nirek çengowjy soradyň dämi? Ne diýen ajapardaý? Her ýyl käkden yerimdir de. Hany başga ýere göçülmüş diýdiler. Arkaň bol, men täze göçen ýerine bilýän. Onlar O näme? Lukman hanım berdi, kelle mağarya. Mahir içmeden gowy bolardy. Dün özüňem gördüň, mescidiň öňündäki çağlaryň ýüpüni çözüp goýberdi. Özüm görmesem hem gurrun verdiler. Oňdan işim ýok. Şu derman içip düýün ilkinji gezek uykymraga dallym. Yer bolýaly, men gideýin. Bolýa ýoluň açyk bolsun. Sagaman bar. Sag bolun. Hadi gülüm. Baronda sag bol. Bolýar sag bolun. Ey halayk. Eşitdiňizmi? Rızgalymyz harap boldy. Näme bolupdyr alagy? Mahir helekçilik uçurapdyr. Ähli ýüki derýa bilen akyp gidipdir. İşimiz gaýtdy, näme derkäk? Menim obamyda betbahtlyk geler diýdime? Mahir Lukmanyň beren derman içen soň şeýle bolupdyr. Dogry dämi? Aýtany? Mahir şo derman içdimi? İçdi, hawa içdi. Öz gözüm bilen gördüm. O Lukman näletsiňen düşünýäňizmi? Lagnatsiňen. Siz ýene şoňa ýüz tutberiň. Entek ýene nämeler boljagyny görüberiň siz. Men aýtdym size, näletsiňen. Ertegiň haýyrly bolsun. Hoş geldin Salih. Bolan zatlar eşitdiňizmi? Ýok, näme bolupdyr? Mahir helakçylyk uçurapdyr. Haçan? Şu ýerden owaň ýüküni äkitip barýaka, Häzir niredeka öýünde bolsa derew bark göreli. integam Allah gorapdyr. Özüne köp zeper yetmendir, emma owa adamlarynyň hatyly harap bolupdyr. Han bolana Salih bark bir göreli. Bir ýerine deper ýeten bolmagy mümkin. Näme üçin bärik getirmedilerkä? Gerek bolsa şäherçä uğradyr. Lukman hanım, adamlar helakçylyk sebäpli bolan röýjeler. O näme hili? Özüňizden göz ýetirendiňiz. Adamlar ençe ýyldan bäri bolgusy ırmlara ırnyp gelipdirler. Şo haçy diýlen ine sebäpli diýsene. Ýok, diňe o sebäpden däl. Bu mesele ýüzlerce ýyldan bäri dowam edip gelýär.
Ödüňden bilýäňiz, bu adamlara garşy çykmak ören kyn. Arymlaryny ýeňip geçmek atam dargadanynam kyn. Side taýýarlykly bolmak gerek. Maňa maslahat gerek gel Salih. Men etmeli zatlar ederin, olaram düşünürler. Şypany men berýän, hajene beren ok. Entek görürler. Şypany hajene beren ok sidem. Adamlaryň ýalňyşan ýerem şonno. Heme aradaky sebäbi şypa berýän röýjeler, hemem sebäpden başga zat däýerligine göz ýetirip bilen oklar. Sizem bilimiňizi bilen şypa berýän röýjeňiz. Allah şypany bir sebäbiň üstü bile berýär. Sizem ödüňizi şol sebäp hökümine görýäňiz. Bir tarapdan o adamlar, bir tarapdanam pertepel pikirleňiz. Maňa işim etmäge may berin. Mahir, aç kapyny. Geçmiş olsun. Geçdigi bolsun. Ay, Seni görmäge geldim. Belki peýdamyz deger. Mahir, Aýdan o gitsin, meni günüme goýsun. Mahir. Şu sebäpli ölümüň berýanyny aýtdym, peýda gerek gel. Geçdigi bolsun. Lukman hanım, siz bize gerek gel. Siz sebepli adamım taz ölüp değil, git şu yerden. Ama ben Dermany çentoň iş etme diýipdim ahry. Şo sebäpli bolunmuş diýerler. Mahire derman berip meni ämemi. Hajene de şundur diýipdi Lukmany bilen okmy. Entek nämeler görýän? şimdi ne olacak? Indi näme bolarka? Bütün owa maňa garşy. Näsem kem? Kimden kömek sorasam kam? Hemme kişi maňa düşman ýaly seredýär. Adamlar bilmeýän zadyna düşman bolýar. Lukman hanım. Belki hemmemiz bir zatlara düşmanmyz. Allah hemmemiziň bilimimizi artdyrsyn diýip dilek edelim. Ne oldu sen? Saňa näme boldy? Dün ho ýabyň boýuna oýnap ýörkäk suga gaçdym. Innem içim agyrýa, gata agyrýa. Hay Allah. Ey Allah. Ateşin de Sen gyzygynyň mar eken. Ýör wakal içerik girel hani. Ey Allah, nire dekäwol. Goýber hani, goýber. Çaga näme etjek bolýan? Goýber agtymy onsydan Mahir zordan Onu gutuldy. bejermek gerek ahyryn. Goýber diýdim, näme içirdin oňa? Hiç adam içirmedim. Yalan sözleme. Şo lagnatly elleriň bilen derman berme çaga. Degme özüm mejererim, düşündiňmi? Sen näme işleýän berdi ködüň? Çağan işin görüpdir, näletsiňen? Näletsiňen ýör. yanlış yapıyorsun. Beýtme. Mikrop ýokşan bolmagy mümkin, onu bejermek gerek. Aç bakayım, ağzını aç bakali. Fenalık bu çağan içine şumluk giripdir. O nähili? Şumluk ýokuşypdyr, şumluk. Bir şum kişiden ýokuşypdyr. Bolly şu Lukman aýalan ýokuşypdyr. Bu çağa derman çyrdy. Hawa şondan ýokuşypdyr. Anyk bilýärmi? Elbette bilýär. Sen gurrun nähili äşe? Hajene aýtanyny biz näme etmeli? Ece, men üşüýän, öýe giderli. Bu taýdan erwet iýsi gelýär. Oğlum biraz sabret. Hacene seni sağılacak bolýar ahyryn. Hele şunu şunamışdın makali. O su happa işek gel. Hapa bolurmy? Sana peýda eder. Hey hajene de sana hapa su içirermi? O kolp üflenen su bol, han iç oğlum iç. Hadi bakalım. Ne boldy? Geçmiş olsun. Geçdi bolsun. Gece yarısı. Şu giyeceğini tut ýaly bolar. Sağ olasın. Sağ ol, elin dert görmesin. Sağ ol hacene.
Böyle Bu zatlara yol verip bolmaz çağacı katsa mikrop yokşan görünüp dura. Hayal etmen bir zatlar etmeli. Imay jeti zor bilen alıp gitti. Buron kesel yokonç olmağı mümkün. Çağalar günüden hapa yağın oyununu oynayalar. Olar hayal etmen barlığdan geçirmek gerek. Bolýa Lukman hanım. Men gidip oban adamlaryna habar bereyin. Biller şasaýyn, arçyl bilen gurlaşar. Öýlen çağlara getirsinler. Şumayal yok borçtaydın. Yok Yok, yok, borçtaydın. Siz taýa durun, men sene deyin. Yok borçtaydın. Seni ýigrenýäp gitnäletsiňen. Näme bolýa? Şu Lukman berden gitmeli olur. Şu sebepli ovamıza bela geldi. Yok borçtaydın. Seni Seni ýigrenýäp gitnälet bolsun. Gümüň çek. Siz nereden bilýäňiz? Bilmeýän näme? Lukman mahire derman içiren soň şowa kabul bolmadymy näme? Bar adamyz put şoldy. Hawa, buraga da derman çirdi. Şu wagt burak agyr ýatyr. Yalan aýdýaňyz, buroga derman içirmedim. Gürleme. Gürleme. Doktor hanım bir şey Lukman hanım ki istat ok. Çağlar hapaçylyk sebäpli näsaglya. Bir sagatyň içine hemmetini bäri alyp gelin. Lukman hanım baradyň geçirjek diýe. Sen öyle Sen bir sagat diýipdiň welin akşam bolup barýar Salih. Hiç kim gelmedi. Murat, berde näme işiň bar? Meňe mirom bolanya. Kes sesini, berde işiň ýok sen. Yür hani. yok işte. Olaň maňa ynamy galmady. Allah hiç kimin adawyny köýdürmez. Munça gaýratynyň hökman netijesi bolar. Allah oňlasa açylmajak ýaly görünýän gaplarym açylar duraberer. Alo. Ahmet. Ýagşy. Yok, ağlamok. Ağlamok. Çok acı Gat hatret çekýän Ahmet. Käwagt çydap bilmedim kämdik gorkýan. Zor. Hawa kyn. Adamlaryň keselleri bilen näme? Pikirleri bilen oňşyp bilemok. Başaramok. Yapacağım. Ýöne el çekmedim. Başaracağım. Başararım. Hayır. Yok, barjak gel. Barjak gel. Bu hakda gürleş etmem gelen o Ahmet. Haýyş edýän. Ne yapıyorsun sen? Sen näme işleň berdi? Dökre. Alo. Dökre ýagdaýyň gowy? Dökre. Alo. doktor Lukman hanım. Ýagdaýyň gowy? Gowy Salih, sag bol. ne yapmayın? Näme etmekçi bolýaňyz? İşimiz dowam eder Salih. Men siziň bilen Allah bize kömek etsin. Yeni bir Perde pencere koymalı bollugy diýen. Men erti irden çyk goýaryn. Bu işlerim elinden gelýärmidi Salih? Ay hawa başardymdyr etjek bolýan. küçücük. Tasdan çağan ölüren eken şum hele. Niriden düştü käwerik. Tidirek gidýär ýetdähirne. Ahmet. Ahmet, Şum heley. Ahmet. Ahmet. Näçin onça ýol töküp azara galdyň? Men seni gitmäge geldim Dökre.
Anha görüşün ýaly şu jaga jaýda başardyňmyzdan hyzmat etjek bolýar. Ýöne adamlar günümize goýanok. Dökre. Haýyş edýän beýtme. Şähere gaýdaly. Sen haçana çeni bu zatları çıdak edecek. Men el çekmen. Olar el çekerler. Dökre. Sen bu hasta gana işe yerleşerdin. Ne taga itledin çeter ederdin. Munça kynçylygym çekmerdin. Men kärime sen garaýşyň şeýle Ahmet. Bu taýa gelmegiň hiç il manysy ýokmy sen üçin? Hassa itledinçe ter edersiň diýäňmi? Men şeýle imersiz görýäňmi? Dökre. Maňa dogry düşün. Men dogry düşündim. Sen hiç adaryňa däl. Bu taýda näme etjek bolýanmy düşünjek bolaňok. Sen asyl hiç sada düşüneňok. Nämetini düşüneýin. 3 tane düşünjesi owal üçin ikimizin geljekki durmuşymy pida edýän. Düşünjesiz bolup bilerler. Emma bu adamlar düşünjesiz hem bolsa kömege mätäç. Olar sen kömegiňi isläňok düşünýäňmi? Zehra. Dökre. Sen maňa dogry düşün. Men seni söýýän. Men hem seni söýýän. Ýöne gynansamam. Gidip biljek gel. Dökre. Eger häzir men bilen gitmediň, Bu iş onu bardat gutorar. doktor Lukman hanım. Burak hat beterlenmiş. Üstesine başka da bir näçe çağalar Burak ýerine ataglapdyr. Zynat hanymam ýagda erwetmiş. Şeýle bolaram öýdüpdim. Saraltma däldir de herne. Eğer Eger saraltma bolaýsa, ýokuşmagynyň öňüni almak ören kyn bolar. sen beni Sen maňa daşarda garaş aýtaly. Bolýar Lukman hanım. Başla. Adamlara habar verdiňizmi? Habar verdik. Kim näsaglan bolsa gelsin. Bolya. Ece gatervet bolýan. Sagalarsın balam. Barda şoşum sebäpli boldy. Şogun çağalar çözmedik bolsa häzir hemme tutýaly bolardy. Emma men bir alaçyn ederim. Hemmesi şo sebäpli. Hemmesi. Siziň hem ýagdaýyňyz öwürlikli däl ýaly hajene. Men ýagdaýym gowy hiç de adam bolanok. Hacenem, ayalımı çağalam bana tavsirýan. Bolýa, han garnyň aç. Kapyn sen kakay sali. Meni görseler ýene kowurlar. Bolýar Lukman hanım. Assalamu alaykum dogon. Eşdik bolsun oğluňyza näme boldy? Siziň näme işiňiz? Beýdimen owada ýokonç keseli ýaýran bolmagy mümkin. Ruhsat berseňiz barlak göreýin. Degme, sen şogun mescidiň ýanyna çağıramy sözmedik bolsaň, bugun kuny hassa bolmazlar. Bugün bolsaýdan gummol. Durun. Wagtyna çäre görmesek Allah saklasyn, çağıňyzy helak bolmagy mümkin. Haýyş edýän görkedim bide. Ýakynlaşmaň, hajene bejerer. Ey Allah, maňa sabr ber. Ýür oglum, ýür. Burak, berik gelýän taňa, berik. Burak. Burak, gel oğlum tagalarsın gelliýär. Öýber çağany. Nälepsiňen sebäpli oba gyrylyp barýa. Ýalňyş ýaňyz bu kesel bütün oba ýaýrar, beýtmeň. Gummoluň ustaýdan. Yok bol ustaýdan diýen. Entek düşünersiňiz. İnşallah hat hiç olmaka düşünersiňiz diýip umyt edýän. Barın gidin. Ömrüňiz çekin. şimdi ne yapacağız? Ne dert? Meň pikirimçe saglyk müdürlüğine jaň edip karantin talap edin. O da äklik hassa, hatta biziň hem hassa bolmamyz mümkin. Barlygdan geçmäge gelen bolsalar bu zatlar bolmazdy. Bağlardan geçmäge gelen morsalar Allah'ın öňünde jogapkar bolmakdan gutulardylar. Emma hassa bolardylarmy ýa bolmazlarmy onu biz bilmez. Bu aýdýanlaryňa ananar ýaly Salih, sen saglyk iş ýarakyn. Nädip beýlip pikir edip bilýän? Siz bir içe gowa adam Zehra hanım. Bu ýagşylygyň çeşmetini bilseňiz, siz hasam gowa adam bolup bilersiňiz. Alo?
Ne? Näme? İyi mi? Ýagdaý nähili? Düşünýän. Ben Ödüm Aydaryn. hangi Haýsy hastakana diýdiňiz? Peki. Bol ya. Sağ olun. Zehra. Dökür hanım. Ahmet ağa yollu helakçı uçuraptır. Ýagdaý gatagyrmış. Ey Allah. Şum hele gidip barya güm ol. Sen sebäpli ova gyrylýa gümüň çek. Ahmet Söner haýsa togdy? İkinci gatda aýratyn bölümde geçdi bolsun. Yazık. Görgülü ýaşajyk eken. Özün bilmän ýatyrmy şeýle dälmi? Hawa kislorodun aşagyna diýeler. Allah'dan umydyň üzmellel. Yani yapın. Hiç de edip bolmadymy ka? Bu ýagdaýda lukmançylygyň edip biljek zady ýok. Adalygyňa da Allah kömek etsin. Geçdigi bolsun. Sen şol garly jagdan Lukmany edämi? Biz yerine mi oldu? Adaglym helakçylyk uçurady. Häzir özün bilmän ýatyr. Lukmanlar hiç de edip bolmajakdygyny aýtdylar. Beýle bolsa doga dilek et gaýdym. Häzir doga etmekden başga edip biljek zadyň ýok. Şypa Allah'dandyr. Allah oňlasa açylmajak ýaly gapylaram açylar duraberer. Ben de Menem işliçe geldim. Garlyja da barmykçy bolýan. İşin taşlamadyň dämi gaýdym? Taşlamadym, ýöne taşlamam mümkin. O taýdaky adamlar özlerini barlatmaga da razy bolanoklar. Ýokunç kesel barym ka diýip şüghelenýän. Ýöne hiç de edip bilemok. Düşünýän. Birinden ganalyp bolsady. Hadi. Açın. Açın garny. Baba men korkyan. Korkma oğlum, hacene sen tagalçak bolýar. Ay baba. Korkma oglum. Tutun şu jamy. Vay gitdol tutun onu. Tutun diýen. Bırak! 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 Eýgilik mi halguna? Men aktıma bir döwä çallyp alýak. Nire ýitirim mollaka? Bulowa sumlyg aralaşdy. Bırak! Bırak! Oğlum lan. Oğlum yolun ortasında sen näme işleýän? Lukman bibi, Lukman. Recep näme bolupdyr? Bıçağı hassa, gyzgynma Lukman diýip samyrýar. Derrew hastakana kedeli. Bol tidirek bol. Bırak. Burak. Nereye On nire alıp barýaňyz? Burak. Size diýýän, on nire alıp barýaňyz? Burak. Nire ýitirim bolun oglum? Jynlar ogurlanma olaýmasyn ogluňy. Wahyjejan. Burak biri uluga salyp alyp gitdi. Näme? Ogurlapdyrlar. Indi näderke? Näme saglygyna göz ýetiren paýkatlyrak adam Burak hastakana kedendir. Sağlyk oýunçy tapşyrýan. Men şäherçe Burak öldürmäge gitjek. Men oglum. Yardım Kömek edin. Şepaga doýasy.
Bu çağa ören hasta hayal etmen iteretseňe gowy gordy. Ýoly aýtan ekeni. Bir zat bolarmy ka diýip gaty gorkdyk. Şepaga duýatymyn derre gysagly bejerge ýakydyň. Allah kömek etdi. Allah Ey Allah, beýle tütänden gabat gelýişini. Bize gerek ganyň özü geldi. Tütänlik ýok. Kanun laýyklyk we Allah işçe şey diýip ýola goýýar. İşçe kim işe sebäp bilen baglap goýýar. Emma käbagtlar sebäp bilen oturup perdanyň aňyrty görnýär-de, wakalar adaty bolmadyk ýagdaýda ýüze çykýar. Şeýlikde ähli zadyň Allahdan ony gözetirýär. Ey Allah. Lukman hanım. Çocuktan Çağadan alınan kanın beri kesenin mikrobu var eken. Ovan hükman karantina almalı. Antikor döwrü geçen bolmaly. Bu bolsa ören, hoplu diýmek. Indi nämetmeli bolar? Akut döwründen geçen bolsalar, interferon alfa bejergisini berip biler. Emma bu ören gymmat bejergi. Özün barlatmaga da radi bolmayan adamlar derman almak üçin hijem pul vermediler. Sağlyk ätýaşyklara bardyr öýdenmek. Indi näde derkek? Men ilki bilen Harun agadaga habar edeýin. Owan karantina almaly, hiç kim çykmasyn. Biram sağlyk müdürligi bilen habarlaşaýyn, siz berde galyn. Menem gideyin. Siziň näsaňyz bar, alara galmaň. Ahmedi şu wagt lukmançylyk edip biljek zady ýok. Innoňa diňe dilek doga bilen kömek edip bilerdi. Men berde bolanym bilen ütgejek zat ýok. Aslynda gaty bir çylşymyz zat ýok. Borjumyzy bir kimsi ýerine ýetirmeden soň netijesi biziň işimiz däl. Ondan soň başymyza düşene razy bolmak galýar. Dogry tasdiklamaýanam bolsam, inne aýdýanlaryňa düşünmäge başladym. Sen bilen tanışanym gowy boldy. Estağfurullah. Aslynda menem bir sebäpdirne. O zaman Onu ilki gidip sağlık müdürü bilen gürleşelim. Soň oba gider. Bolýa şey deli. Lukman gıйдым. Ýaňyça Lukmanlardan eşitdim. Garlyjada mergi ketelmem şeýlemi? Hawa daý. Gynan taňam şeýle. Ýöne olar derman almaga näde brady etjegimi bilmedim-de. Menem şonu aýtjakdym gıйдым. Men derman satýan tanşymma? Dermanlary şondan alyp biler. Dogrudanam mı daý? Siziň çynyňyzmy? Elbetde çynym. Eşitdiňmi Salih? Derman meselemiz hem çözüldi. Allah kömek etdi. Salih. Sen saýaňda köp zat öwrendim kem diýip. Ony ähli. Inni bir hili özüm rahat duýýan. Men elimden geleni ederim. Ýöne netijesiniň neňsi boljagynyň maňa bagly däldigine düşündim. Çünki barbyr boljak zat bolýar. Bir gowluk boljak bolsa bir sebäp bilen bolýar durberýär. Şeýle bolýam ka diýen. Ýetirjek olayla apsyň Lukman hanım. Ahmedem tagal aýsatda. Oň ýagdaý men gaty ünjä goýýar. Oň helakçylyk uçuramagyna men sebäp boldum. Onu sağalmagyna da sebäp bolup bilerdiňiz. Nädip? Allah ýagyş dilek edip. Özüm şo helakçylygyň sebäpkär hökmünde görýän Salih. Ne ýüzü bilen ýagşy dilek edeýin. Bolanda da çäre ýok. Munno da bir haýry bardyr da diýip öýüňi köşeşdiriň. Soňum dowa dilek ediň. Nähil haýyr? Bize erwet ýaly bolup görünýän wakanyň soňy gowluk etmegen mümkindir. Şeýle bolsunna. İnşallah. Sagyrja kassanyň Lukmany üstüne gelermiş. Bu söýüň dogrulygyny synap göreliňmi? Beni dinle. Men dinleň. İlçeden Şäherçeden gelýän. Owa karantina alındy. Size derman getirdim. merak Gaýgy etmeň. Hemmeňiz gutulursyňyz. İnşallah. İnşallah. Ama Inni höçetliňiz betediň. Peýdasy ýok. ben uğursuz Men şumluk getirmek üçin däli, sizi tagaltmak üçin geldim bäri. Yalan sözleýär. Inanmaň oňa. Men başarmadyk işim inni şol etjekmişmi? O dermanlardan içäýmen hasam meter bolarsyňyz.
Onsudan Burak hastahanada helak bolup ýatyr. Men agtym näme etdiň, näme etdiň? Oğlum nerede? Näletsiňen? Burak häzir hastahanada gödegçilik astyna saklanýar. Şu wagt oba karantin sebäpli gynansagan Burak'yň ýanyna gidip bilmersiňiz. Gitjek bolup finan şaýtyňdan polisiýa habar berer. Gördüňizmi? Eger munça aýak diýermen şu ýenen aýdanlaryna da kulak asmadyk bolsaňyz, bugünler başyňyza düşmezdi. Yaşamıyor olurdunuz. Burak gutulur. Eger aýdanmasaňyz, siz hem gutulursyňyz. Allah kahretsin. Ay çygara galmaş. Maňa da ýokuşdy näletsiňen kesel. Canım alyp barýaby. Bu ne bela beýle? Men derdimiň derman bu däl. Ay, beýdip oturuşma ölüp giderin men. Bir alaçyn tapmak gerek. Vay. Näme etmeli? Dermanlary içmejek bolup aýak diýerler. Olaň bu höçetliğini nädip ýok eder? Gaýg etmeň. Inni höçetligini goýarlar. Sağlık Sağlyk hocam. öýüne gelip öýüňi barladyň. Ýogsa keseliňizden gutulyp bilmersiňiz. Hajene sen bir hil sagalan ýaly görünýäňli. Ha, o sağallym. Nädip sagalanyň gurrun ber de bize öwreneli. Ya bize vermän ýören dermanlaňdan içdiňmi? Ýokla. Şeýle sagalaydım meni. Öz-özümden sagallym. Yalan tezleýän. Bu keselden öýüňden gutulyp biljek gumanyň ýok. Hökman bir zat içentiň. Nämedigini aýt da hemmeleri. Men hiç de adam içmedim. Onna giýje sağlyk öýüniň ýanyna näme işläp berdiň? Mene ýere gaçan dermany gözläp berdim kan aýtdym. Ay ýokla. O ne hil derman? Hacı ana. Hajene, Peki bunu onnomun nireden tapdyň? Dün Dün pencereden gördüm. Yere gaçan dermany gözläp berdi. Emma hakykatda boyun alasy gelok. Diýmek şeýdip saglypsyň da. Hajene. Men Hajene. Bu näme etdiň bolýa? Yalançy. Şunçaýla bir de Allah gelipsiň. Durun. Deýmän gitsin. Olur mu? Beýle bolmaz Haliha. Şo sebäpli biz näçilen bäri keselliň gyrlýar. O bolsa Allah sizin keseliňizde başga tüýse kesel bilmejerdi. Biziň keselimiz diýäniň näme? Galyp boş aramýorumlar. Batyl anançlar. Siz halas bolýaňyz, indi hakykata düşündiňiz. Näme hakykata? Sevgili Peygamberimiziň bize aýdyn hakykatyna. Şeýlere hadis var. Ey adamlar, özüňi bejerdiň. Allah'ın şifa vermejek kesel ýokdur diýipdir. Biz özümüz bejerdi ýa tahyrin. Lukmanlara bejertmek gerek. Mallaryňyz näme saglanyna mal lukmany ýututýaňyz ahyry. Siziň janyňyzyň şolonkyça gymmaty ýokmy etem? Indi biz näme etmeli? Ýa-ha aklyňyz aýlanyp lukmana ýututarsyňyz, ýa da akyrsyzlar ýaly özüňizi bejertmejek bolup garşylyk görkezersiňiz. meni enne garşy çykjak diýil haýş edýän Lukman hanym kömek et. Öýde çağam gyzdyryp ýatyr. Lukman hanym, maňa da kömek edeýin. Lukman hanym, bize de kömek edin haýş edýär. Tam 49 adama sagaldyrş çärelerini geçirip başladyk.
Ören oňat. Ýöne entegim hajeneden gorkup bir de ýüz tutmayanlar var. Yine ne? Indi näme gerek hajene? Bu ýerik näme üçin geldin? Senden af. Senden ötünç soramağa geldim. Näme? Sen af. Sen doğru diýen ekenin. Men bu adamlara hiç eli peýdam degmedi. Näme diýenim özüme bile mokdum. Sen bolsa bu işin okuwyny okan adam. Nasıl oldu? Lukman hanım gıydym sagalarmy? Sagalar. Nasıl oldu? Efendim. Alo. Efendim. Dinleýän daýjan. Ne? Näme? Amca. Daýy Ahmet nerede? Görüp bolmarmy ka? Ýör gyýdym, ýör. Ahmet. Ahmet, Beni af. meni bagışlarmyň? Aslında sen meni bagışla Tökre. Adam ömrüni halas etmek nämedigini men inni düşündüm. Eger Allah oňulasa bar zat apaňsat bolýan eken Ahmet. Allah jana şükür, dileglerim kabul boldy. Salih, ýaňja da şu taýda da. Biliyor musun? Bilýänmi? Ähireti tämizlendi. Döwra hanymyň kalbam, owa adamdan kalbam tämiz. Allah sen bennetinin kalbini temizlep yamanlıktan gorar. Ýöne bennilerim öz gedegine temizlenmek üçin gayrat etmeli.